Salam eli hormatly adamlar. Garaşda baky bir tarap yurdumuzdaky täzelikler hemem habarlary bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şoň hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow sanly ulgamar kıl ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Onda milli iqtisadiýetimiziň pudoklary tarapyndan şu ýylyň ýanwar aýyna ýerine ýetirilen işleň jemlenenli birnäçe resmi namalaryň taslamalaryna şeýle-de döwlet durmuşynyň möhüm wezipelerini garaldy. Salam hormatly ministr kabinetiniň agzalary, beşoň ministr kabinetiniň sanly ulgamar kıl nowatdaky mejlisine geçirdi. Mecliste şu ýylyň ýanwar aýyna ýurdumyň iqtisadiýatynyň pudoklaryna alyp baran işleň jemler şeýlem taýýarlanan resmlaryň taslamalarına täsir eder we hem beýleki käwreme soraglary maslahatlaşar. Hormatly prezidentime de sanly ulgamar geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Berdimuhammedow söz berdi. Vice-premier şu ýylyň ýanwar aýyna milli iqtisadiýetimiziň pudoklaryny ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Ýurdumyzdy durmuş iqtisadiýatyny ösürmek boýunça toplumnyň çäreleriň üstünlikli amala aşylmanyň çägine, ähli pudoklaryň we sebitleriň durnukly ösüşi üçin edilýär, hemde halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesi ýokarlanýar. Hatabat döwrüne jemi içerki önümiň ösüşdepgini 6,10 köterme deňmelli. Büyük örköjü senagat pudogyny 7,4 köterme, gurulçukdan 0,10 köterme, ulug kommunikasiýa toplumyny 4 köterme, tügdada 8,8 köterme, obagjylygyny 3,12 köterme, hyzmatlar ulgamyna bolsa 6,11 köterme barabar boldy. Ýanwar aýyna öndürilen ölümleriň derejesi geçenliň degişi döwrünäkiden 7,17 köterme köpeldi. Hatabat döwrüne böyle karit dolanşygynyň beçeri geçenliň degişi döwrülen deňişlerine 9,19 köterme artdy. Büyük örköjü daşar tügda dolanşygyny 6,10 köterme deňmelli. Şu ýylyň ýanwar aýynyň dislapky jemleri boýunça döwlet büdjetiniň giýdeji böleginiň meýilnamasy 102 köterim, çykdaji böleginiň bolsa 83,10 köterim berji edildi. Iri we orta kärhanlar boýunça ortaça aýlyk haky geçenliň degişi döwrülen deňişlerine 10,14 köterim köpeldi. Aýlyk haklary, pensiýalar, döwlet kömek pullary we talip haklary öz wagtynda maliýeleşdirildi. Hormatly prezidentime de hatabat diňläp, döwletimizi ösürmek boýunça ýöňde durýan möhüm wezipelere üns çekip, olary üstünlikli ýerine getirmegiň gysga we orta mekletlerde milli iqtisadiýetimiziň ähli pudoklarynyň okgunly ösüşini üpçün etjekdigini bellädi. Şunuň bilen baglykda döwlet başlarymyz ähli pudoklaryň ösüş ýagdaýyny ýetirli gözlemçilikde taklamagyň wajypdygyny, maliýe iqtisady we banyk toplumynyň düzümleriniň işini mundan meýlekde kämilleşdirmek boýunça anyk çäreleriň durmuşa geçirilmeligini aýtdy. Hormatly prezidentime de ähli pudoklar boýunça özgertmeler maksatnamalaryna kesgitlenilen meýilnamalaryň görkezleriň degişli derejede ýerine getirilişini ýetirli gözlemçilikde taklamak babatda vice-premier anyk tawşyklar berdi. Sonra Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy Mehmedow şu ýylyň 1-nji aýyna alınıp barlan kanun çykarjylyk işi hemde halk maslahatynyň nowatdan daşary mejlisine taýýarlyk görüşi barada maglumat berdi. Mejlisiň 2020-nji ýyl üçin kanun çykarjylyk işiniň meýilnamasynyň taslamasy taýýarlandy. Häzir döwletimiziň durmuş iqtisadiýatyny ýerli durmuşa geçirmäge, milli iqtisadiýetimiziň pudoklaryny hemde türkmen jemgyýetiniň beýleki ulgamlaryny ösürmäge gönükdirilen kanunlaryň taslamlary taýýarlanýar. Gurun atarına cinayet, raýat kodeksleriniň erejelerini görnüşleri, notariat we notarial iş hakyna, itçilik we kinologiýa hakyna, köp çağaly maşgallary döwlet tarapyndan gollamak hakyna Türkmenistanyň kanunlary bar. Mejlisiň deputatlary ýerlerde iş taparlama bolýar. Olar saýragçylar bilen duşup, adamlaryň hal ýagdaýlary, ýaşaýyş durmuş derejeleri bilen gyzyklanýar. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň nowatdan daşary mejlisine taýýarlyk görýär. Mejlisiň deputatlary siýasy partiýalaryň we jemgyýetçilik birleşikleriniň wekilleri bilen birlikde döwletimiziň siýasy jemgyýetçilik durmuşynda möhüm orna gelýän bir döwletli halk maslahatynyň taryhy ähmiýeti hemde ýurdumyzyň milli demokratik ösüş ýoly maslahatda garaljak meseleleriň many mazmuny barada wagt netihat çärelerini ýerine geçirýärler. Halkara we parlamentary gatnaşyklaryny ösürmek maksady bilen Türkmenistanyň mejlisi Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütülişdirilen idaralary hemde beýleki awraýly halkara guramalar bilen gatnaşyklary ösürmek maksadyna hyzmatdaşlyk ösürýär. Hormatly prezidentimiz köp çağaly maşgallary döwlet tarapyndan gollamak hakynaky kanuny üns çekip, ýeneligi we çağaly gollamak, köp çağaly maşgallara ýardam bermek boýunça ýurdumyzda geçirilýän işler bilen baglykda bir giňerimli çäreler babatda resmi namanyň ähmiýetini bellädi.
Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başçynyň ornatary Babaýew halkyň arkadaky zamanaty ýylynda halkymyzyň ýaşaş derejesini hasy ýokarlandyrmak boýunça geçirilýän işler barada maglumat berdi. Halk maslahatynyň meclisine girilen ýakyn geljek 30 ýylda ýurdumyzda ösürmek bilen baglanyşyk meseleler halkymyzyň uly gollawyna münasip bolýar. Äger taryhy häkmeti bolan ähkalyk forumuna guramaçylykly taýýarlyk görülýär. Ýurdumyzyň kanun çykaryjylyk işini kämilleşdirmek üçin raýatlar tarapyndan gelip gowşan teklipler ýa-da öwrenilýär. Hormatly prezidentime de ýurdumyzyň häzirki ösüşini nazara almak bilen milli kanunçylyk bunyadyny kämilleşdirmek boýunça alınıp bolýan işleriň ýüren wajypdygyny bellädi. Milli liderimiz halk maslahatynyň nowatyn daşary meclisine taýýarlyk görmek hemde türkmen jemgyýetiniň demokratik esaslaryny puturlandyrmak meselesi barada dur geçmek bilen umumilli forumy guramak hemde onuň ýokary derejede geçirilmegi bilen baglanyşykly meseleleri puto gözüçlükde taklamagyň mümkindigine ünsçekdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçynyň ornatary Abdurrahmanow şu ýylyň ýanwar aýynda gözüçlük diýen gomlaryny Neft-gaz senatyny 2030-njy ýyl içinde döwürçün ösürmegiň maksatnamasyny durmuşa geçirmegiň çäklerini ýerine getirilen işleriň jemleri barada hatabat berdi. Neft çykarmagyň meýilnamasy 100,4 götürüm, nefti gaýtan işlemegiň meýilnamasy 108,13 götürüm, benzin öndürmek boýunça meýilnama 112,12 götürüm, dizel ýanyňyzyny öndürmegiň meýilnamasy 116,18 götürüm, çalgy ýaglaryny öndürmegiň meýilnamasy 114,18 götürüm, polipropilen öndürmegiň meýilnamasy 124,5 götürüm, tebigy we ordoş gaz çykarmagyň meýilnamasy 105 götürüm, mawy ýanyňyzy eksport etmegiň meýilnamasy 110,17 götürüm ber jaýdyldy. Tuğlandyrylan gazy öndürmegiň ödüş tepkini geçenliň degişli döwürlen deňişdirilenine 113,11 götürme, neftiň we gazyň geologiýa gözlük işlerini geçirmekde ýerine getirilen işleriň ödüş tepkini 120,11 götürme barabar boldy. Neft we gaz kondensatyny çykarmak, maýy goýumlaryny öýleşdirmek babatda gadanlan görkezler barada hem hatabat berildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň dünýä badarlaryna uly istege eýe bolan nefti we tebii gaz çykarmagyň hemde gaýtadan işlemegiň köp görnüşli neft hemi öýünleriniň öýümçiliğiniň meçellerini mundan meýlekde artdyrmagyň hemde olaryň görnüşlerini giňeltmegiň zerurdygyny bellädi. Şoň bilen baglanykda döwlet başlarymyz geljek uly täze känleri we gatlaklary ýüze çykarmagyň hasabyna Neft-gaz senagatynyň çygymal binýadyny ýyligderli puturlandyrmagyň möhüm wezipe bolup durýanlygyna ünsçekdi. Şonda geologiýa gözlük işleriniň tanly tehnologiýalary, häzirki zaman enjamlary hemde program epçiliklerini peýdalanmak arkaly ýerine getirilmeligi aýratyn bellenildi. Hormatly prezidentimiz ýalňyz energetika toplamynyň mundan meýlekde diversifikasiýalaşdyrmagynyň ýurdumyzyň neft-gaz senagatyna iň täze, almy temki işläp taýýarlamalary, ýöňde barjy tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça işleriň depkinlerini ýoklandyrmagyň ähmetini ölçekip, bularyň ähmetiniň uglevodorod serişlerini çykarmagyň, taýýar öýünleriň mukdaryny artdyrmaga ýardam berjekdigini bellädi. Hemde vice-premieri birnäçe anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçynyň ornatary Urad Gelliýew gözüçlük diýen düzümlerini şu ýylyň ýanwar aýynda ýerine getirilen işleriň netijeleri, vilayetlerde alınıp bolýan möhüm meýdan işleri, şeýlekem ýurdumyzyň obagyjylygyny toplamlaryň ýatasy ösürmek boýunça ýaýwanlandyrylan özgertmeler barada hatabat berdi. Şu ýylyň ýanwar aýynda Owetenagy toplamyna degişli ministrlikde we puwduklyň duranlyş idaralaryna öýümçüň ödüş tepkini geçenliň degişli döwürlen deňişdirilenine 110,14 götürme deň boldy. Obagyjylyk we daşky şoğurmak ministrligi boýunça öňüm öndürmegiň ödüş tepkini 110,17 götürme, tuğjylygy baradaky döwlet komiteti boýunça 105,14 götürme, hemde Türkmen atlary döwlet birleşigi boýunça 103,17 götürme barabar boldy. Maýy goýum terişlerini öýleşdirmegiň meýilnamasy 112,17 götürüm ýerine getirildi. Şeýlekem paxta çigitiniň wagtyny bellemek hakyndaky kararyň taslamasynyň taýýarlanyny barada aýdyldy. Resmi nama paxtar asalyjy kerhanlaryň düşüntliginiň üpçünedilmegini, paxtar asalyjy kerhanlar bilen üsümlik ýagyny öndürýän kerhanlaryň arasyndaky mali ykdysady gatnaşyklaryň hazyrlaşdyrmagyny esasy uradynýa. Şunda ýurdumyzyň paxta öndürjülerine berilýän tohumlyk paxta çigitiniň bahaty ütgemeýär. Vice-premier hormatly prezidentimiň garamagyna degişli kararyň taslamasyny hödürledi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzda adyk bolşugyny hasy üpçün etmek boýunça ýöňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmegiň wajypdygyny bellädi. Obagyjylyk puwdugyny ösürmekde almat aýdan esaslandyrılan çemeleşmeleriň netijeli peýdalanmagyna, Owetenagy toplamyna ýöňde barjy tanly tehnologiýalaryň ornaşdyrmagyna, tuw serişleriniň rejeli peýdalanmagyna möhüm ähmet bermeliler.
Döwlet başlarmada yer ýerlerine golluk bermek we oba jogyny esirmek boýunça mundan meýlekde maksatnamaly işleriň amala aşyljakdygyny beledi we degişli resminama gol çekip ony Sanul Gomarkaly vice-premieri berdi. Hemde bu gurda ýöňde durýan wezipeleri üstünlükli ýerine getirmek boýunça anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Pirçekov ýurdumyzyň gurulşyk, tenagat we energetik oglaryna, Türkmen Hime Döwlet Konsernine we paýtagtymyzda şu ýylyň ýanwar aýynda ýerine getirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Hatabat döwründe önümleri öndürmek we gurulşyk tenagat toplumyna işleri ýerine getirmek meýilnamasy 143,16 göterim bir jaýdyldy. Gurulşyk we binagarlyk ministrligi boýunça şu ýylyň ýanwar aýynda ýerine getirilen işleriň meýilnamasy 106 göterim boldy. Şu ýylyň başyndan bäri tenagat we gurulşyk önümçi ministrligi boýunça öndürilen önümleriň ýerine getirilen işleriň meýilnamasy 122,4 göterim bir jaýdyldy. Hatabat döwründe energetika ministrligi boýunça öndürilen önümleriň ýerine getirilen işleriň we hyzmatlaryň meýilnamasy 127,16 göterim boldy. Elektrik energiýasynyň öňümçiginiň ösüş tepkini 109,19 göterme, onuň eksporty bolsa 133,17 göterme deň boldy. Türkmen Hime Döwlet Konserni boýunça önüm öndürmek we hyzmatlaryň meýilnamasy 184,18 göterim bir jaýdyldy. Aşgabat şäheriniň häkimligi boýunça ýerine getirilen işleriň we hyzmatlaryň meýilnamasy 125,11 göterim derejesinde bir jaýdyldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, milli iqtisadymyzyň bünyatlaryň pudoklary bolan gurulşyk senagat we energetika toplumlaryny bar bolan mümkinçilikleri we ýurdumyzy durumçy iqtisaddaýdan ösürmegiň meýilnamalaryny nazara alyp, mundan meýlekde ösürmek üçin äkli ýerüş şäherleriň görülmelidigine üns çekdi. Şunun bilen baglanykda ýurdumyzyň gurulşyk senagatynyň gurulşyklaryň depkinlerini güýçlendirmek, ýerli çyň mallaryň atabyna öndürilen önümleriň müýçelerini artdyrmak meselelerine aýratyn ähmiýet bermek tapşyryldy. Şeýlekem ýurdumyzyň durly künjeklerini alınıp barlayan senagat we durmuş maksatly desgalardaky awtoýollaryň gurulşygyna işleriň depkinlerini ýoklandyrmak, halkalyň energi ulgamynyň gurulşyklaryny dowam etmek, ýurdumyzda öndürilen elektrik energiýasynyň daşary ýurtlara berýän müýçelerini köpertmek hemde milli we halkary ähmiýetli mühim taslamalary durumça geçirmek babatda anyk görkezmeler berildi. Vice-premier hatabatyn dowam edip, hormat prezidentimiziň tapşyrygy boýunça işlenip taýýarlanan awtomobil ýollarynyň gurulşygyny durandyrmak baradaky döwlet agentligini döretmek hakyndaky fermanyň hemde awtomobil ýollarynyň gurulşygyny durandyrmak baradaky döwlet agentliginiň meseleleri hakyndaky kararyň taslamalaryny hormat prezidentimiziň garamagyna götürildi. Hormat prezidentimiz degişli fermana we karary gol çekip resminamalary Sanul Gomarkaly vice-premieri berdi. We resminamalary kesgitlenen wezipeleri bir jaý etmek babatda anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gylejew gözüçi edýän pudoklaryny şu ýylyň ýanwar aýynda ýerine getirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Tewda we daşak sadaratnaşyklary ministrligi boýunça tewda dolanşygynyň ösüş tepkini geçen ýylyň deşi döwürlen deňişdirilenine 107 göterme, öňüm öndürmek muktary bolsa 115,10 göterme barabar boldy. Dokman Senagat Ministrligi boýunça geçen ýylyň deşi döwürlen deňişdirilenine nak ýüplüğüň önümçiligi 129,19 göterme, nak matalaryňky 126,12 göterme, tikin we trikotaj önümleriniň önümçiligi 126,19 göterme, güýen önümleriniň önümçiligi bolsa 105,16 göterme deň boldy. Şu ýylyň başyndan bäri Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň kärhanlaryna önüm öndürmek meýilnamasy 107,18 göterim bir jaýdyldy. Döwlet Taryhy Mal birjasy boýunça hatabat döwründe 24 sany birja sewdalar geçirilip 2743 şertnama hatap alındy. Sewda senagat darasy boýunça hatabat döwründe ýerine getirilen işleriň ösüş tepkini 104,10 göterme deň boldy. Senagatçylar we telekeçe birleşmesi boýunça şu ýylyň ýanwar aýyna owagjyk we ady garytlarynyň öňümçiginiň ösüş tepkini 160,10 göterme, senagat önümlerini öndürmegiň ösüş tepkini bolsa 112 göterme barabar boldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, halkyň sarp edýän garytlarynyň öňümçik möçlerini mundan meýlekde artdyrmak boýunça vice-premieri anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz eksport ugurly garytlaryň öňümçik mukdaryny artdyrmagyň, olary daşary ýurtlarda işçiň mahabatlandyrymagyň zerurdygyny belledi. Hormat prezidentimiz tewda hyzmatlarynyň kiýilini gowlandyrmagyň, oňa dünýä tejribesini ornaşdyrmagyň, telekeçiligiň işçiňleşdirmek üçin ýerüş şertleri döretmegiň, ýurdumyzyň senagat taýdan bäsleşige okyplygyny ýoklandyrmak maksady bilen hyzgysy başlangyçlary höwetlendirmegiň, bu ýurda täsir tehnologiýalary netijeli ulanmagyň wajypdygyny belledi we bu babatda vice-premieri degişli görkezmeler berdi.
Soňra Ministrler Kabinetiniň başçynyň ornatary Mehmedowa gödöçüge diýen düzümlerini şu ýylyň ýanwar aýynda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Hasabat döwründe dürli çäreler şol sanna 2020-nji ýylyň halkyň arkadagy zamana sirip aglan edilmegine, şeýlekem şany senleriň hormatyna, medeni durmuş maksatly binalaryň açylyşyna başlanýan dawralar, maslahatlar, dürüjlik duşuklar we sergiler geçirildi. Paýtagtymyzda türkmen töpregi dünýä ýaň salan medeni gymmatlyklaryň ojagy atly halkara ilim maslahat we sergi geçirildi. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, milletiň ruhy gymmatlyklaryny gorap taklamakda, ýaşlary ahlak taýdan terbiýelemekde we Türkmenistanyň häzirki döwürde ýeten derejesini dünýäde giňden wagt etmekde möhüm orny eýleýän medeniýet we köpçülikden habar beriş serişleriniň idaralarynyň işini ýygyderlik kämilleşdirmegiň wajypdygyna üns çekdi. Şoň bilen baglykda döwlet başlarymyz ilatyň medeni derejesini ýoklandyrmak, medeniýet düzümleriniň işini mundan meýläkde ösdürmek meseleläriniň möhümdigini belläp, bu babatda vice-premier degişli görkezmeler berdi. Soňra vice-premier şu ýylyň fevral aýynda meýilleşdirilen dawralaryň we çäreleriň maksatnamasy barada hasabat berdi. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, meýilleşdirilen dawralar şol sanna ýylyň möhüm wakalaryndan nasibetli geçiriljek çäreler barada aýdyp, olaryň ýokary guramaçyk derejesine üpçün etmek babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra vice-premier hormat prezidenti bilen garamagyna teatr we teatr iş hakyndaky Türkmenistanyň kanunynyň 19-njy maddasyna laýyklykda ýurdumyzda kereke diýen teatrlara milli ýa-da akademiki hukuk derejelerini bermegiň tertibini we şertlerini tatbiklamak hakyndaky kararyň taslamat nödürledi. Döwlet başçylygynda ýurdumyzyň teatr toparlaryna degişli derejeleriň berilmeginiň ähmiýeti barada aýdyp, olaryň medeniýet idaralarynyň çeperçilik işiniň netijeleri boýunça berilmeginiň möhümdigine üns çekdi. Şunun bilen baglykda hormat prezidentimiz degişli resmi nama gol çekip, ony Sanul Gomarkaly vice-premieri berdi. Hemde bu babatda anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçynyň ornatary Toýlaýew şu ýylyň ýanwar aýynda bilim, ilim, saglyk goraş hemde sport ulganlaryna ýerine getirilen işler barada hasabat berdi. Hasabat döwründe hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen bilim ulgamyna geçirilen özgertmeleriň çäklerini, okutmagyň ýöňdebarjy usullaryny peýdalanmak, bilimiň hilini ýokalandyrmak boýunça işler dowam etdi. Türkmenistanyň mukaddis garaşdyrlygynyň şanly 30 ýylyň münasibetli Matmul adynaky Dil Edebiyat we Milli Golýazmalar Institutu tarapyndan milli mirasymyza degişli bir näçe eserler neşredildi. Matmul Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyny dawrany bellemek maksady bilen çäreleriň belnamasyny düzmek boýunça işler alınıp barlýar. Hasabat döwründe Türkmenistanyň prezidentiniň saglyk döwlet maksatnamasyna laýyklykda milli saglyk goraşlygamy kämilleşdirmek boýunça işler dowam etdi. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösdürmegiň bellenlen ähli maksatnamalarynyň üstünlikli amala aşyrmagyna möhüm ähmiýeti bolan ilim bilim ulgamyny mundan meýläkde kämilleşdirmegiň möhümdigini belledi. Ýaşlaryň dürüjlik mümkinçiliklerini dogry açmak, olaryň şahsy ukyp başarnyklaryny ýüze çykarmak üçin ähli şertleriň döredilmeginiň zerurdygyna aýratyn üns çekildi. Döwlet başçylygymyz şeýlekem saglyk goraş we sport ulgamynyň ýygyderli ösdürmegine, jemgyýetimizde tagdym durmuş ýörgelerini wagt etmek hemde ornaşdyrmak, wekinli, geljegine uly umyt baglanýan türgenleri uly sporta işeň çekmek boýunça işlere uly ähmiýet berilmeligini belledi. Bu babatda degişli taşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Toýlaýew ýyzlenip şeýle diýdi. Toýlaýew, näme bilişiňiz ýaly biz 24-nji Gırşık Olimpiya oyunlarına açılış davarasına gatnaşmak için Xitay Halk Respublikasyna iş saparyna barýar. Bir sapara hem wekiliň agzasy bolmak bolan, ýagny gidýän hem sebäpli men Türkmenistan keselen ýermana garşy görüşen adatdaşlar toplaryň başlaň wezipini wagtdan ýerine ýetirmegi. Şu toplaryň başlaň ormanlary ýa-ni saglyk hem derman tenaty ministri amanlyk pesem üstüne ýükleýän hem degişen bir karara da goýan hem degişen bir karara da gol çekýär. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz degişli karara gol çekip resmi namany Sanul Gomarkaly vice-premieri berdi we bu babatda anyk tawşyklar berdi. Toýlaýew soňrada siz şu toplaryň düzgünlamasyna laýyklykda sapardan gaýdyp gelemizden soň nähili hereket etmeli barada çekilýärdi berim. Vice-premier Toýlaýew adatda näşer toparyň düzgünlamasyna laýyklykda arataçylyk kadrlaryny ýerine getirmek üçin tapardan gelinenden soň hökmany suratda karantin çärelerini berja etmeligini aýtdy.
bu çärelerin iň gysga wagty 3 gün, ortaça wagty 10 gün, iň wajyp wagty bolsa 21 gün bolmaly. Vice-premieriň beýan eden teklibinden ugranyp, hormatly prezidentimiz şeýle diýdi. Hormat Misir kamyon ağlarları bizim şol karantina çärelerin haýdem bolsa bir berjay etmen bolar. Arasdaşlyk talaplarına göre inanlar 3 gün olsa onu bir yani yekşelme, doğuşulma hem siyişelme, onların hem karantina bolmalı olur. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçynyň ornatary Daşary işler ministri Meredow Daşary işler ministrliginiň şu ýylyň ýanwar aýynda ýerine ýetiren işleriniň netijeleri barada hatabat berdi. Garaşdary hemişilik bitirip Türkmenistanyň daşary teatr strategiýasyny durumça geçirmek, döwlet dostularymyzyň ýöňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek maksady bilen hatabat döwrüne iki taraplan we köp taraplan görnüşde tebit we halkary guramalarynyň çäklerini maksady laýyk işler geçirildi. Daşary ýurtda hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklary puturandyrmakda ýokary derejedäki duşuklary aýratyn ünsürliýär. Geçen ayda hormatly prezidentimiz Sanly Ulgamar arkaly Merkezi Aziýa Hytaý sammitine hemde 1-nji Merkezi Aziýa Hindistan sammitine gatnaşdy. Şeýleki milli liderimiziň Türkiýe Respublikasynyň we Özbegistan Respublikasynyň prezidentleri bilen telefon arkaly gepleşikler geçirildi. Daşary işler ministrliginiň urbança iki taraplan gatnaşyklar we geňeşmeler ýygyderli geçirilýär. Şeýlekem Türkmenistanyň daşary ykdysady gatnaşyklaryny ösdürmek boýunça degişli çäreler görülýär. Şunu degişli iki taraplan düzümleriň çäklerine gatnaşyklara möhüm orun berilýär. Ýanwar aýynda Türkmen-İran bilelikdäki toparnyň başlyklarynyň hemde Türkmen-Tatar iş toparynyň Nowatdaky bilelikdäki duşuklar geçirildi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, Türkmenistanyň paragatçylyk duýjuluk, oňun beýtaraplyk hemde açyk gaplar tiýadatyny durumça geçirmek bilen goňşy döwletler we dünýäniň dürli sebitlerine ýerleşýän ýurtlar bilen netijeli hyzmatdaşlygy ösdürýänini bellädi. Şeýlekem Awraýly halkary guramalary, şol sanyna Birleşen Milletler Romasy hemde onuň ýürütülişdirilen idaralary bilen işiň we köp ugurly gatnaşyklara, halkary hyzmatdaşlar bilen dürli ugurlarda netijeli hyzmatdaşlygy puturandyrmaga uly ähmiýet berilýär. Şonuň bilen baglanykda hormatly prezidentimiz bu ýurtdaky işleri ýygyderli dowam etmegi tapşyryp, Türkmenistanyň oňun başlangyçlaryny ilerletmegin hemde şu ýyl üçin niýetlenilen halkary ähmiýetli çärelere ýokary derejede taýýarlyk görmek wajypdygyna üns çekdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçynyň ornatary, Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary Amanow adil kadiýetlik işini munun meýlekde kämilleşdirmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Bellençäli adil kadiýetlilik we kadiýet öýrümçik işini munun meýlekde kämilleşdirmek, oňa tanylgamy işe ornaşdyrmak we kadiýet idaralarynyň maddi enjamlaryň binýadyny berkitmek boýunça anyk çäreler durumça geçirilýär. Şol wagtyň özünde hukuk söýgütlerini kabul etmegiň häzirki zaman tejribesini öwrenmek, milli kanunçylygy bu ýugur boýunça halkary hukugynyň umumy karar edilen kadralaryna alaýyk getirmek babatda derul işler alınıp barýar. Şonda kadiýet idaralarynyň işgärleriniň hüner derejesini we hukuk medeniýetini ýokalandyrmak, ýylatyň arasynda duşuklar guramak we düşündiriş işlerini geçirmek, ýokary kadiýetiň web saýtyna degişli maglumatlary ýerleşdirmek meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, Türkmenistanyň durumça geçirilýän siýasatda döwlet adam çenlerden çygaran ýörelgelerini möhüm ornuň degişli bolmalydygyny belledi. Häzirki döwürde öýdüşleriň ýoly bilen anamly gadam urýan ýurdumyzda adamlaryň durmuş taýdan goraglygy kepillendirilmeliler, olara derur gollaglar berilmeliler we her bir raýatyň erkin, munasyp durmuş üçin amatly şertler döredilmeliler. Kadiýet idaralarynyň esasy wezipeleri adyl kadiýetligi amal aşyrmakdan halkymyzyň hukuklaryny we adatlyklaryny goramakdan ibaretdir. Bu ýurda alınıp bolýan işler kanunyň, adalatlylygyň, hukuk tertibiniň bir jaýdylmegine gönükdirilmeliler. Şonuň bilen baglykda kadiýet lomynyň işini mundan meýlekde kämilleşdirmek, adyl kadiýetligiň açyklygyny, aýdynlygyny üçin etmek, kadiýet söýgütlerini degişli derejede kabul etmek we bu işde häzirki zaman usullaryny, tany tehnologiýalaryny peýdalanmak meselelerine derur üns bermeliler diýip hormatly prezidentimiz belledi. Hemde vice-premieri Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretaryna bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýa agentliginiň baş direktori Çakyýew gözüçi diýen gonlaryny ýanwar aýynda ýerine getirilen işler barada hatabat berdi. Toplum boýunça hatabat döwrüne ýönümleri öňdermegiň we hyzmatlary ýerine ýetirmegiň meýilnamasy 104 göterim berjaýdyly. Hatabat döwrüne Türkmen Demir ýolları agentligi boýunça ödüş tepkini 118,5 göterme, Türkmen Awtoyolları agentligi boýunça 120,10 göterme, Türkmen Aragatnaşyk agentligi boýunça 104,18 göterme barabar boldy.
Türkmen Hava Yolları Agentligi boýunça mailnama 108.10 köterim ber jaýdyldy. Türkmen Deňiz Derýa Ýolları Agentligi boýunça da degişli işler geçirildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, beýik ýüpek ýolundy keltmek, tebit we iklimary ýollaryny ösdürmek boýunça başlangyçlarymyzyň uly ulgamynyň kuwatly maddi enjamlaryň binýadyny kemale getirmekde uly ähmiýete eýedigini belledi. Şoň bilen baglykda döwlet başlarymyz puwdoklaryň düzümi döwre waplaşdyrmagyň, iň täze tehnologiýalary ornaşdyrmagyň wajypdygyny belledi. Hormatly prezidentimiz uly saçly geçirgiler arkaly ýük taşymagyň gerimligi ýeňeltmegiň hemde mukdaryny köpertmegiň we hyzmatlaryň hirini ýoklandyrmagyň mümkindigine öňçekdi. Döwlet başlarymyz uly toplamyny ösdürmegiň döwlet ýasatynyň ileri turýan urudygyny belledi. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz ýurdumyzda giňerimli halkara taslamalarının durumça geçirilýänini bellep, düzümleýin taslamalaryň öz wagtyna durumça geçirilmegi bagatda bir näçe taşyklar berdi. Tanly ulgam arkaly geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde başga da bir näçe mühim meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Hormatly Misir Kamýatynyň agzalary, biz Misir Kamýatynyň mejlisinde bir näçe soraga seretdik, puwdoklar müsürmäge gönükdir, käwreme resminamary kabul etdik. Meselem meňe Milli Geňeşiň halka maslahatynyň indi mejlisinde gowy taýýarlyk görmeli. Bir maslahatda bir geçen ýyl alyp baran işler, jemler şeýleme döwletiň geljek 30 ýyllar ösdürmek esasy ugurlaryny keskitlemek barada hem taryhy çözgütleri kabul eder. Onda bir şonuň bilen Misir Kamýatynyň sany ulama arkaly nowatdaky mejlisini geçirip oturýar. Nämen esasy size bir jansaly rowaş hem alyp barýşyňyzy bundan beýlekde mülkçülükleri arz edýär. Sag bolun. Enne bolsa Türkmenistanyň prezidentini golşekar etminamalary bilen tanış edýäs. Awtomobil ýollarynyň gurulşyny dolandyrmak baradaky döwlet agentligini döretmek hakyna Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzda awtomobil ýollary puwdugyny dolandyrmagy hasam kemilleşdirmek maksady bilen karar edýän. Birinci, awtomobil ýollarynyň gurulşyny dolandyrmak baradaky döwlet agentligini döretmeli. İkinci, awtomobil ýollarynyň gurulşyny dolandyrmak baradaky döwlet agentligini Türkmen Awtoýollary döwlet konserni üýtgedip gurmak hakyna Türkmenistanyň prezidentiniň 2019-njy ýylyň 29-njy ýanwaryna çykaran 477-nji fermanyna laýyklykda Türkmenistanyň gurulşyk we binagarlyk ministrligine birleşen Türkmen Awtoýollary döwlet konserniniň hukuk orun tutary diýip keskitlemeli. Üçüncü, awtomobil ýollarynyň gurulşyny dolandyrmak baradaky döwlet agentligi, Türkmenistanyň gurulşyk we binagarlyk ministrligi, vilayatyň we Aşgabat şäheriniň häkimlikleri, Türkmenistanyň adalet ministrligi bilen birlikde şu fermanyň gelip çykýan üýtgetmeleri we goşmaçylary Türkmenistanyň kanunçylygyna girmek baradaky teklipleri bir ay möhletde taýýarlamaly we Türkmenistanyň ministrler kabinetine bermeli. Dördüncü, Türkmen Awtoýollary döwlet konserni üýtgedip gurmak hakyna Türkmenistanyň prezidentiniň 2019-njy ýylyň 29-njy ýanwaryna çykaran 477-nji fermanynyň Türkmenistanyň prezidentiniň namalarynyň we Türkmenistanyň hökümetiniň çözgütleriniň 2019-njy ýyllaky 1-nji ýygynysynyň 966-njy maddasy 2-nji we 3-nji bölüklerini güýjüne ýitirenip ikrar etmeli. 5-nji, şu fermanyň ýerine ýetilişine Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň degişli ornwasarlary, Türkmenistanyň gurulşyk we binagarlyk ministri, Türkmenistanyň maliýe we ykdysadyýat ministri, awtomobil ýollarynyň gurulşyny dolandyrmak baradaky döwlet agentliginiň başlygy hemem vilayatyň we Aşgabat şäheriniň häkimleri gözegçilik etmeli. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğly Berdimuhammedow. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzyň owa hojalyk puwdugyny amala aşyrylýan özgertmeleri üstünlikli dowam etdirmek, owa hojalyk önümlerini gaýtadan işleýän karhanalaryň arasyndaky mali ykdysady gatnaşyklary gadalaşdyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary golçekde resminama laýyklykda owa hojalyk we daşky gurşawy gorumak ministrliginiň paýta arasalaryjy karhanalaryna öndürilýän we ministrligiň ösümlik ýagyny öndürýän karhanalaryna ýerlenilýän paýta çegdeniň 1 tonnasynyň bahasy 1000 manat möçberine belenildi.
Avtomobil yollarının quruluşunu dolandırmak baradaki devlet agentliğinin işine talablayak yolu koymak maksadı bilen Türkmenistan'ın prezidenti kararı kol çekti. Resminama layıklıkta avtomobil yollarının quruluşunu dolandırmak baradaki devlet agentliğinin merkezi idaresinin quruluşu tasdiqlanıldı. Avtomobil yollarının quruluşunu dolandırmak baradaki devlet agentliğine Türkmenistan'ın Adalet Ministri bilen bilelikte avtomobil yollarının quruluşunu dolandırmak baradaki devlet agentliği hakkında düzgünnamanın taslamasını kimim karardan gelip çıkan ütkötmeleri ve koşmaçaları Türkmenistan'ın kanunçuluğuna girmek baradaki teklifleri bir ay möhlette tayarlamak kimim Türkmenistan'ın Ministrler Kabinetine vermek tavşarılı. Berkarar devletimizin bağtiyarlık dövrüne qarışsız hemişelik bir taraf Türkmenistan'na teatr işini xasım kemilleştirmek, teatrların döröcülük mümkünçülüklerini artırmağa yardım etmek, teatr işgərləri hüvvetlendirmek maqsadı bilen şeylede teatr ve teatr iş hakkındaki Türkmenistan'ın kanununun 19. maddasına layıklıkta Türkmenistan'ın prezidenti kararı kol çekti. Resminama layıklıkta teatrlara milli ya da akademiki hukuk derecesini vermeyen tertibi ve şertleri tasdiqlanıldı. Türkmenistan'ın prezidenti kararı kol çekti. Resminama layıklıkta Ministrler Kabinetinin başlığının ornvasarı Toyliyev'in Xitay Halk Respublikasına bolcuk iş saparı bilen bağlı 2022 yılın 4-9 fevral aralığına Türkmenistan'ın kesellen yayramağına karşı görüşen adetten daşarı toporunun başlığının vazifesini vaqtlayın yerine getirmek, şol toporun başlığının ornvasarı Sağlık Oruç ve Derman Senat Ministri Aman Nepesov'un üstüne yüklenildi. Dutar yasamak senetçilerinin dutarda saz çalmak ve bağışçılık sunuğutunun UNESCO'nun adamdadın madedel meden mirasının sanığına girmegi münasibetli davaral maslahatlara giyin gerimmerliye berkarar devletimizin bağtiyarlık dövrüne hormatlı prezidentimizin taysı tağıllalar neticesinde milli medeni mirasımızı ayıqlı saklamak devlet siyasatının iler tutulyan uğurlarının birine uğurlu. Paytaxtymyzdaki şekilleniş sunuğutumuz eýine geçirilen dabara ýokary ruhalanslygy betlendi. Milli liderimiziň belleýişi ýaly Türkmen duwtarynyň şyryny wadlary berkarar döwletimiziň mukaddes garaşdyrylygynyň we hemişelik bitaraplygynyň wasfy, paragaçylyk söýjüligiň, hoşniýetdiligiň we dost ogunlygyň mukam bolup ýaňlanýar. Berkarar döwletimiziň bagtiyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň taýty tagalarlar netijesinde milli meden mirasymyzy aýygly saklamak döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Ýurdumyzda halkymyzyň saat sunuwatyny öwrenmek hemde wagt etmek boýunça toplumlaryň işler alınıp barylýar. Ilmy gatnaşyklary ösdürmek, ýerdaşary ilm merkezleri we bu urdaky halkara düzümleri şol sany UNESCO bilen giňden hyzmatdaşlyk möhüm ugurlaryň hataryna durýar. Şäherä gatnaşylar dünýäde dutar ýasamak tenetçiligini, ony saat çalmak we bagçylyk sunuwatyny giňden wagt etmäge, halypa şähertlik däplerini pugtalandyrmagy we täze zehinler ýüze çykarmagy gönükdirilen bäýatleşiň ähmiýetini bellediler. Dutar ýasamak tenetçiliginiň, dutarda saat çalmak we bagçylyk sunuwatynyň UNESCO-nyň adamdadyň maddedel meden mirasynyň sanawyna giýirdilmegi münasibetli Aşgabat şäher häkimligine, Magtumul adynaky Türkmen Döwlet Üniversitetine, Owa Hojalyk Üniversitetine geçirilen şäherlere ýokary ruhlançlyk mahsus boldy. Mehriban arkadaşymyzyň şöhratly aty-babalarymyzdan miras galan dutar ýasamak tenetçiliginiň, dutarda saat çalmak we bagçylyk sunuwatynyň taryhyny, öz bolşly aýratynlyklaryny öwrenmek, dünýä ýaymak we geljek nesillere ýetirmek möhüm wezipeleň biridir diýen parasatly jümleleri şäherliň özenizdi. Şöhratly pederlerimiziň asylly däpleriniň münasip dowam etdirilmegi hemde Türkmen aýdymsaz medeniýetiniň, halkymyzyň asyrlar boýy toý bayramlarynyň nyşany bolan saat guralnyň döredilmegi häzirki zaman şertlerine döwrap piýasete eýe bolýar. Döwletimiziň UNESCO-nyň hökümetara okeanografiýa toporunyň ýerine ýetirji geňişiniň düzümine saýlanmagy, şeýle-de 2020-2025 ýyllar döwür üçin UNESCO-nyň halkara hidrologiýa maksatnamasynyň hökümetara geňişiniň agdalygyna saýlanmagy, ýurdumyzyň belent halkara abraýynyň hemde Türkmenistanyň halkymyzyň öz bolşly medeni mirasyny dikeltmek, gorap saklamak we wagt etmek boýunça siýasaty durmuşa geçirmäge berýän ähmiýetiniň aýdyň suwutnamasydyr. Gadim mer we könürgönç döwlet taryhy meden goraxanalary, köne we täze nusoy galalary, görogly desançylyk sunuwaty, milli kuşdepde aýdym we tansesuri, şeýle-de Türkmen halçylyk sunuwaty ýaly, meden gymmatlyklarynyň UNESCO-nyň adamdadyň maddedel meden mirasynyň sanawyna giýirdilmegen muny dol tasdiqlaýar.
Maslahatda çıkış edenlerin belleşi ali, döwlet başdanmydyň türkmen toprağynyň gadymy döwürlerden bäri senetçiligiň, ustaçylygyň we sunwatyň mekany bolup gelendigini, halkymyzyň dutar ýasamak senetçiliginiň, dutarda saat salmak we bagçylyk sunwatynyň hem meden mirasymyza münasip orna alanlygy, şeýle-de dutaryň 1000 ýyllyklaryň dowamyna türkmeniň durmuşynyň aýrylmaz bölegine, ruhy sırdaşyna öwrülen barada aýdan sözleriniň ören täsirli we mazmunly bolanlygy aýratyn bellenip geçildi. Çıkış edenler bular barada aýratyn nyktamak bilen hormatly prezidentimizi bu uly daşary syýasy ýeňişi bilen tüýserekden gutlap, mähriban arkadagymyza alkyş we hoşallyk sözlerini guwanç bilen beýan etdiler. Hemde halkymyzyň öz bolşly meden miratyny gorap saklamak, köpeltmek we dünýäde giňden wagt etmek uğruna alp barýan giň erimli işlerine täze uly üstünlikleri arzu etdiler. Bagşy taýdanlaryň köp taraply sunwaty köp asarlyk çeperçilik diýiplen ýetadyna kemale gelen we kemilleşdirilýän ýokary derejeli ustatlygyň nusgatyr. Halk taýdanlarynyň we aýdymlarynyň, şeýle-de berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň dörüjülik kuwatyny, mähriban topragymyzyň gözelligini watp edýän häzirki zaman aýdymlarynyň belentden ýanglanmagy, dawaralara aýratyn öwüşgün merýä. Türkmenistanyň Milli Gençlik Halk Maslahatynyň nowatdan daşar meclisine geçirmekle görülýän taýýarlyk, onu serediljek meseleleň eýli-urt bähbidini gönükdirilendigine wagt etmekligi başlanan maslahatlary häzirki günlerde giň gerim berilýär. Ularda watanymyzyň beýik üstünlikleriniň diýarymyzyň ykysady kuwatyny hasam putulandyrmaga, halkymyzyň durmuş derejesini ýokurlandyrmaga gönükdirilen özgertmeliň ähmiýeti düşündirilýär. Häzirki wagtda Türkmenistanyň Milli Geňişiniň agdalarynyň gatnaşmaklaryna ýurdumyzyň vilayetlerine, Aşgabat şäherine Halk Maslahatynyň meclisiniň gün tertibi bilen bagly meseleler boýunça yerli wekilçilik häkimet we öz-özüni dolandyryş edareleri bilen bilelikde işler alınıp berilýär. Olarda Halk Maslahatynyň meclisiniň döwletimiziň syýasy jemgyýetçilik durmuşyny tutýan orny, ýurdumyzyň milli demokratik ösüş ýoly barada, şeýle-de şu ýol Türkmenistanyň konstitusiýasynyň kabul edilmegine 30 ýyl dolmagy bilen baglaşykly esasy kanunumyzyň many mazmunyny we kadrlaryny, esasen hem adam hukuklaryny, hem azatlyklaryny goramak babatda alınıp berilýän işleri halk köpçüligine giňden wagt etmek boýunça çereler toplumy durmuşa geçirilýär. Bu işlere ýurdumyzyň syýasy partiýalary, jemgyýetçilik birleşikleri hem ýyl syýlagly adamlary işçi gatnaşýarlar. Döwlet adam üçindir diýen syýasaty alyp barýan berkarar döwletimizde döwlet başdanmyzyň parasatly başdanlygyny durmuşa geçirilýän işler ýurdumyzy ösdürmek täze maksatnamalary adamlaryň hal ýagdaýyny we ýaşaş durmuş derejesini hasam ýokurlandyrmaga ýardam eder. Hormatly prezidentimiziň Türkmenistana dörli görüşli elektron enjamlary öňürýän kärhanalary döretmegiň döwlet maksatnamasyny tasdiklamak hakynaky karary ýurdumyzda täze innowasion pudugy döretmege uly tergi berdi. Bu urda gazanylýan üstünlikleri paýtatymyzdaky aýdyň ijeleri hojalyk jemgyýetiniň amala aşyrýan işlerinden görmek bolýar. Gahrman arkadagymyzyň ýurt bähbitli kararyndan uralyp, döwlet maksatnamasyna laýyklykda Türkmenistanyň Senat we Guruluşky Önümçiligi ministrligi bilen bilelikde aýdyň ijeleri hojalyk jemgyýeti döredildi. Häzirki günde hojalyk jemgyýetine alınıp barýan işler döwrap önümleri öndürmek bilen berk baglydyr. Aýdyň ijeleri hojalyk jemgyýeti elektron enjamlary öndürmek babatda dünýäniň öňde barjy tejribetini öwrenip, öz işini 2017-nji ýylda önümçilik kuwatlygy ýylda 8 milyon 440 000 deň bolan 3 voltdan 96 volta çenli, dürli ölçekli LED lampalary we LED asma sıralary öndürmek bilen başlady. Häzirki wagtda dünýä ýyňlaryna laýyk gelýän, ýokary tehnologiýaly, ýurdumyda daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň orny tutýan elektron önümleň bir näçesi öndürilýär. Olarda ýyllyk önümçilik kuwatlygy 150 000 deň bolan çağalar üçin öwrediji kompýuterlaryň 125 000 deň bolan ýokary teýillikli awtomobil ýollary aýdyňlatma sıralarynyň, şeýle-de hormatly arkadagymyzyň hut özüniň gollamagyny ýyllyk önümçilik kuwatlygy 100 000 deň bolan dürli 32, 42, 55, 65 ölçekli tolkun zemin elem brendli 4K telewizorlaryň önümçiligini görkezmek bolar. Ýyllyk önümçilik kuwatlygy 100 000 deň bolan şowly brendli monobloklar, 100 000 deň bolan iTab brendli planşetler, 30 000 deň bolan Mlaim brendli split sowadyjylarym ýokary depkini öndürilýär. Ýyllyk önümçilik kuwatlygy 40 000 deň bolan uçkun brendli routerlaryň, 20 000 deň bolan teşne brendli supaýlaýjy degişli ulgamyň öndürilýänligi bellerliklidir. Ýyllyk önümçilik kuwatlygy 50 000 deň bolan milli brendli smartfon telefonlaryň we 1 million deň bolan körpe brendli jüw telefonlarynyň önümçiligi döwrap işlegiň netijesidir.
Aydın izeler hojak jemgyýeti ýurdumyzyň dürli pudoklaryna täze innowasion sanly ulgama degişli tehnologiýalar bilen elektron resminamalar dolanşygyny ornaşdyrmak maksady bilen düzüm birlik bolan elektrotehnikanyň tehnologiýa merkezi şahamşatyny öğretdi. Häzirki wagtda ýurdumyzyň ykdysadyýetynyň dürli pudoklaryna sanly ulgama degişli tehnologiýalary ornaşdyryp, elektron resminamalar dolanşygyna hemde elektron şahsiýetnamalar ulgamyny gurnamak bilen bir hatarda taýlaşykly işleýän elektron resminamalar dolanşygy ulgamy üçin niýetlenen serwer, tor geçirjiler we gorag enjamlaryny gurnamak işlerim ýoly goýuldy. Bulyň ähleti gahrman arkadagymyň ýurdumyzyň tenagasçylarynyň öňüne goýan bilent maksatlarynyň barha rowaşlanýanlygyny tasdiqlaýar. Häzirki wagtda bolsa Aydın izeler hojalyk jemgyýeti hormatly prezidentimiň döwlet adam üçinler diýen şygaryndan ugralyp, Ahal welaýatynyň täze idara ediş merkezinde alınıp barlayan işlere öz goşundyny goşmak maksady bilen degişli işleri ýerine ýetirýär. Şoň bilen baglykda merkezde gurulýan hastaxanalarda, mekteplerde, ýaşaýyş desgalarda, sowda toplumlaryna we durmuş maksatly desgalarda durmuş ýaşaýyş we halk hojalygy üçin zerur gerekli amatlykları, innowasion, ýokary tehnologiýaly elektrotehnika enjamlary bilen üpsün etmekligi gödegini tutup, ýokary depkine ölümçilik guruluşy işleri alınıp barylýar. Halkyň arka dagly zamanasy ýylyna bele sepkitlere tarap ynamly barýan kärhanalar hormatly prezidentimiň ýurdumyzy durmuş ykdysady taýdan ösdürmekde öňde goýan aýdyň wezipleriniň ugralyp dürli görnüşli ýokary ýyly önüme öndürmekligiň hötdesinden gelýärler. Daşowur şäherindäki Çepertikin kärhanasyna kädir günlerde işleri ýokary depkine alınıp barylýar. Dokma Senaty Ministrliginiň Daşowur şäherindäki Çepertikin kärhanasyna işleriň göwnejä şonuň talabyna laýyk alınıp barmak üçin ähli mümkinçilikler döredilenler. Kärhanada tikin önümleriniň dürli görnüşlerini taýýarlamaklygy niýetlenen kemil enjamlar oturdulyp, olar hunärmenler tarapyndan dogry güýjüne işledilýär. Halkyň arkadagy zamanasy ýylyna täze görnüşli önümden öňürilip başlanmak gowunyrjydyr. Kärhanada häzirki wagtda öňürilýän önümleriniň köpüsiniň buyurmalar esasında taýýarlanmagy bellerlik killer. Dokma toplumlar tarapyndan öňürilýän matalar özleriniň ýokary hilligi bilen tapawutlanýar. Olar ýurdumyza ýetişdirilen paýta hasylynyň önümi bolup, hil taýdan ähli talaplara jogap berýär. Kärhanada öňürilýän önümleň arasyna uly ýaşlar we çağlar üçin durly görnüşli eşikleriň, maşgalalarda ýokary istek bilen ulanylýan ýorgan düşekleriň, ýastıklaryň we beýleki durly görnüşli haritlaryň, hassahana eşikleriň, aşpezler üçin penjekleriň, kärhanalaryň işçiler üçin ýöreteleşdirilen eşikleriň bolmagy gowunyrjy ýagdaýdyr. Kärhanada uly ýaşlary we çağlara niýetlenen bölek saty üçin täze biçigdäki bäsişi ukyply, durly görnüşdäki eşiklerim öňürilip başlandy. Tikin kärhanasynyň önümleri ýörüte dukanlar tarapyndan sarp edijilere elýeter bahalardan hödürlenýär. Bölek saty üçin bolsa täze biçigdäki bäsişi ukyply uly ýaşlar we çağlar üçin durly görnüşdäki eşikler tikilip, olaryň bezek aýratynlyklaryna hem milliligimize laýyk gelmegine uly ünsürlýär. Köp görnüşli önümleri öndürmekde tikinçileriň ahlasy zähmetler ýerine düşýär. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysady taýdan ösdürmek maksatnamasynyň ýerine ýetirilmegine münasip goşunt goşmak bu ýerde baş maksady urly. Çepertikin kärhanasynyň işgärleri ykdysadyýetimiziň ygtybarly ganaty hasaplanýan dokma pudogyna berýän ýadawsyz ünsü we gollagy üçin hormatly prezidentimize özleriniň alkyşlaryny aýdýarlar. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şu gün 3 fevralda saat 20-den 4 fevralda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň Homan Mutlugynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkın vilayatyna ötkäp durýan bulutly hawa bolup, bunu ortadan telesekundy 9-4 metr ýetýän şemal öser. Hawa gecesine 3-8 gradus, gündüzüne 15-20 gradus maýly bolar. Ahal vilayatyna ötkäp durýan bulutly hawa bolup, bunu ortadan telesekundy 9-4 metr ýetýän şemal öser. Hawa gecesine 2-7 gradus, gündüzüne 15-20 gradus maýly bolar. Mary vilayatyna ötkäp durýan bulutly hawa bolup, bunu ortadan telesekundy 9-4 metr ýetýän şemal öser. Hawa gecesine 0-5 gradus, gündüzüne 14-19 gradus maýly bolar.
Lebap vilayetine ötkäpdiren bulutly hawa bolup, gündüň ordan telesi günde 9-14 metr etýän şemal öser. Hawa gecesine 1 gradus sowukdan 4 gradus öçen mayıl, gündüzine 11-16 gradus mayıl bolar. Daşyny vilayetine ötkäpdiren bulutly hawa bolup, gündüň ordan telesi günde 9-14 metr etýän şemal öser. Hawa gecesine 1 gradus sowukdan 4 gradus öçen mayıl, gündüzine 7-12 gradus mayıl bolar. Paytahtymyz Aşgabatda ötkäpdiren bulutly hawa bolup, gündüň ordan telesi günde 9-11 metr etýän şemal öser. Hawa gecesine 3-5 gradus, gündüzine 15-17 gradus mayıl bolar. Ýurdumyz boýunça fevral aýynyň 4-nü magnit hadisasynyň dur noktasy ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, gyş pasyna günüň dowamyna hawanyň derejesiniň üýtgäp durýanyny nazar alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda hawada tozan bölünjükleriniň kadydan 5 götürüp artmagy we hawanyň akymynyň üýtgemi bilen baglanşykly hawa şertleriniň adamyň bedenine getirip bilejek oňuýsuz täsirlerini öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek, elleri arasynda saklamak zerurdur. Mehriban eleşler, bulary berja etseňiz, ýylyň islenip paslanyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňlan watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşler betlenýär. Ähli ösüşlüň özeninde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.